Her ayda doğulan adamlaň hersiniň öz bolşlyk häsiýeti bar. Ýanwar aýyna doğulanlar hiç kimi dinlemäge halamaýa, diňe öz ýüregine, kellesine görä hereket etmäge gowy görýär. Zähmet söýeri bolup, işlemek, gazanmak olar üçin birinji ýerde. Gaharjaň, arsaragan häsiýet hemişe ýanyna, talap edici we jogapkärçilikli öz pikirlerini aýtmaga çekinmeýärler. Ýöne köplenç ýekelikden ejir çekýärler. Söýgüde öz duýgularyny gizleýärler. Ýöne uzak dowam eden gatnaşykda açylýar we palalagyň gadryny bilýär. Fevral aýyna doğulanlar adaty kynçylykly işlerden gaça durýarlar. Duýgur, aňyjy häsiýetleri we sungaty gowy görýärler. Hemme ýerde kömege ýetişýärler. Nastroýeniýalar diňe ütkäp durýar. Hemmelerden saýlanmagy halaýar. Stresli, depressiýaly ýagdaýa çalt girýär. Aladaçyl we waswasaly häsiýeti we kän arzuwda gezýärler we planlanan uğruna ylgaýarlar. Köplenjem üstünlik gazanýarlar. Mart aýyna doğulanlar eli açyk, arzuwçyl, her işte we sözde çalt çözgüdün tapmagy başarýanlar. Özüne güwni ýetýär, ýumşak häsiýetli, gönümel, lider bolmak üçin hemme zady öz eline alýar we şowna başarýarlar. Hemme zatdan habarly bolup, hemme zady bilesi gelýär. Bilesi geljilik häsiýeti nedir? Madama şadiýan, birini halamasalar, ulumsylyk häsiýeti ýüze çykýar. Aprel aýyna doğulanlar energiýasy iň köp adamlara degişli, baýlygy we ýokary derejede ýaşaýşa wezipe ymtylýarlar. Özüne ünsün çekmäge gowy görýär. Öz etýän işine çynlaky garaýar. Risk etmekden gorkmaýar. Köplenç 30 ýaşa çenni üstünlik gazanýar we isleşi ýaly ýaşaýar. Öz maşgalasyny gollaw berýär. Silanşyk ýok ýerde bir minut duraslar gelmeýär. Özüne güwni ýetip, mydama gaharjaňlyk, gawanjaňlyk häsiýetde. May aýyna doğulanlar iň köp gürrüňdeşlik etmäge gowy görýänlere degişli. Bir gaty görür diýip aýtman oturmaýar. Hemme zady açaçan aýdyp bilýärler. Azatlygy gowy görýär. Gaty öz diýenli, dille dälle, diňe hereketde özlerini görkezýärler. Täze açyşlary, ösüşleri ymtylýarlar. Tanşlygy, aňsatlyk bilen ýöredýärler. Alaýan rol oýnaýan adamlary ýigrenýärler. Erwet ýalty häsiýetleri we ýöne gowy ýaşaýyş üçin pulsuz gezmek olara bolmaýar. Köp ýerde howlup pikirlenmän, ýalňyşmak ähtimallygy ulur. Galan aýlarda doğulanlar hakynda dinlemek isleseňiz, kommentariýada belläň.